Türkmenistan'ın ova etrap yerlerindäki ýollaryň, köprülerin köpüsiniň onlarça ýyllap iýdeksiz galan wagtynda paýtaht Aşgabatda ýene bir ýerasty awtoulagy ötügi, 4 sany ýerasty piýada geçilgisi we bezek sütüni gurulýar. Birden peýda bolan täze guruluş planlary bilen baglylykda şäheriň jemgyýetçilik transportynyň gatnap ugurlaryna uly üýtgesmeler girdildi we azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulyşan Aşgabatly ýaşaýjy adamlaryň häkimetleriň döredýän artykmaç oňaýsızlyklaryndan halis ýadandyklaryny aýtdy. Ozal Nur Muhammed Andalip köçesiniň ugrunda hem onu golay aýlawly çatyryk we şäheri güzelleşdirjek 9 heýkel bina edilip köp oňaýsızlyk döredildi diýip ýaşaýjy sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmen prezidentiniň 10-njy ýanwarda gol çeken kararyna laýyklykda bu işler paýtagtyň awtomobil ýol ulgamlaryny östürmek we binagärlik şäher guruluş kesbini hasda gözelleşdirmek maksady bilen amala aşyrylýar. Täze ötükleri we aýlawly çatyrygy sentyabr aýyna çelini taýýar etmek Nusoy ýollary hususy kärhanasynyň paýyna düşdi. Ýöne bu guruluşlaryň awtoulag ýükü beýle agyry bolmadyk şäheriň ýollary üçin näme derejede zerurdygy düşündirilmedi. Täze guruljak detgallaryň olaryň töweregindäki ýerleri abadanyşdyrylmagyň şäher gaznasyna näçe terista düşjekdigi hem anyk bolmagyny gaýlar. Şunyň bilen bir wagtda döwlet baş tutunynyň 6-njy ýanwarda tender yglan etmek barada beren tapşyrygyndan 4 gün soň ol detgallary gurjak kärhananyň yglan edilmegi hem sorag döretdi. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň ozal garaşsyz mediada çykan maglumatlara salgylanyp ýazmagyna görä, haçan we nähili ýagdaýda geçirilendigi ma'lum bolmadyk tenderde utuş gazanan kärhananyň başlygy prezidentiň ozal hem ençimi guruluş detgasy ynanylan ýewsi bolup çykdy. Türkmen News Nusoy ýollary kärhanasynyň Türkmenabatda bitarap Türkmenistan köçesiniň ugrunda hem 2 sany ýaşaýyş jaý toplumyny gurýandygyny habar berýär. Türkmen News geçen ýyl Nusoy ýollary firmasynyň Türkmenistanyň prezidentiniň aýal dogany Durdunabat Recepowanyň adamsy Ananazar Recepowa diýişlidigini habar berdi. Bu firma 2019-njy ýylda Aşgabatdan Türkmenabada çekiljek ýokary tizlikli awtomobil ýolunyň 4 potroçasynyň biri boldy. Has anagy garaşsyz neşir bu taslama üçin ýapyk görnüşli Türkmen Awtoban paýdarlar jemgyýetiniň döredilendigini, oňa altyn nesil Oguz ýol hyzmat merkezi hojalyk jemgyýetleriniň we Nusoy ýollary hususy kärhanasynyň girýändigini habar berdi. Resmi Aşgabat bu maglumatlary sondan bäri geçen wagtda ne tasdiklady, ne de reddetdi.